krokodil yetiştirýän ýere geldim. Wow. Koraýyn da muny. Hemmesi maňa teredip duran ýaly almışmasam. Ya özüm şeýle duýýan, hemmesi maňa teredýän kaýdyp duýýan. Bu aptalla da var. Ölü ýaly durlar ýa-ni canly. Hiç gymylanokda. Katı korkunç ya, nädip yetiştirýärler buny? Şu taýlardan bir ýerden çıkyp aýagymdan işläjek ýaly orturlar. Näme üçin yetiştirýäňiz da buny? Düşünmedim. Gitsem gowalja gitýän hemmesi maňa seredip dursa we şu taýda. Näil belli bolýan bilemok-da. Gittim ben. Näme üçin yetiştirýäňiz diýip sorak görän. Ýemek üçinka. It? It? Fish. It's fish. Fish? Yes. It? Crocodile eat. You eat? No. Who eat? You crocodile. Why? Oh no. This crocodile why for eat food? Eat. Yeah. Fish. Mouth. Snake. Snake. Oh. They have crocodile? No? No? No. No. Okay. Näme üçin yetiştirýäňizi bilemokda İngilizcem ýok. Şu taýda da var. Laňyr aptallaklar ýaman gorkunçly da var bilýärmi? Gözüme seredip durlar wa. Bularam. Bäri wapşe gorkunç sebäbi açyk şeýleje ýeri. Döküp işläjek ýaly. Gidijigem bolsa näme etýärler ki buny yetiştirip?